Mecliste Türkmen-İran hyzmatdaşlygynyň häzirki ýagdaýy we geljeki ötüş mümkinçilikleri, ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasy ýaly Awrail halkara düdümleriniň çäklerindäki hyzmatdaşlyk ara alyp maslahatlaşyldy. Şeýlegem iki döwletiň arasynda gatnaşyklary maksud bolan hoşnýetli goňşuçylyk we öýdara hormat goýmak ýöregleriniň ähmiýeti aýratyny utaldy. Taraplar tewda ykdysady hyzmatdaşlygyň meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar. Hemde ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki hökümet ara toparynyň ornunyň we ähmiýetiniň mundan beýlekde putolandyrylmagy wagtda pikir alşdylar. Ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki hökümet ara toparynyň mezgitiniň dowamynda bellenýän ýaly tewda ykdysady hyzmatdaşlyk Türkmen-İran gatnaşyklarynyň esasy urlarynyň biri bolup, durnukly we udak möklütdiň häsiýeti eýdir. Munyň özi hyzmatdaşlygyň bar bolan uly kuwwatyny iş ýüzünde durmuşa geçirmek işlerini ýardam bermäge gönükdirilendir. Mezgitde ýurdumyzyň milli ykdysadyýatyny dolu döwraplaşdyrmagy, kuwwatly senagat düdümini döretmäge, durmuş ulgamyny kämilleşdirmäge gönükdirilen giň gerimli özgertmeleri amala asyrmak bilen bagly innowasiýalary, öňde barjy tehnologiýalary, iň gowy tejribeleri işe ornaşdyrmaga aýratyn ähmiýet berilýändigini utaldy. Geçirilen mezgit Türkmenistanyň İran Islam Respublikasy bilen hyzmatdaşlygyny ileri tutulýan möhüm wezipeleriň biriniň sowda ykdysady ulgamda gatnaşyklary ösdürmekden ibaret bolup durýandygyny aýdym görkezdi. Çünki gahrman arkadamyzyň ýoly goýan asylly başlangyçlaryny häzirki döwürde arkadaly gahrman serdarymyzyň üstünlikli dowam etmek netijesinde alınıp barlayan milli ykdysadyýetimizi senagatlaşdyrmak, gaýtadan işleýän pudowy berkitmek, ýokary tehnologiýaly senagat önümçülikleriň guruluşyklary boýunça iri maýa goýum taslamalaryny amala aşyrmak syýasaty, tewda ykdysady hyzmatdaşlygy giň uğurlar boýunça ösdürmek üçin oňun şertleri üpjünedýär. Duşuň ahyrynda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki hökümet ara toparynyň bu mezgitiniň öýdara bähwitli hyzmatdaşlygy hasy ösdürmäge we giňeltmäge uly itergi berjekdigine ynam bildirildi.